Biz ýene çagalary begendirmäne geldik. Hawa, häzir kiçejik obzorymyz bilen dowam edýär. Areň sowgady. Bal şeker. Bal şeker. Bir de can şeker. Haçan şularyň ýüzleri gülse, oňa ýetet zat ýok. Täze ýyllar kutly bolsun. Mähriban mugallymlar bar, terbiýeçi mugallymlar bar. Siziňem ömrüňiz uzak bolsun. Häzir azajygam bolsa bir siz bilen bir didarlaşaly, siz bilen salamlaşaly, täze ýylyňyzy gutlalyk geldik. Hmm, let's see. Ýöne şu çagalar arzuwlar hasyl bolsa, onda biziň hemmämiziň bagtly. Sebäbi çagalar biziň geljegimiz. Täze ýylyňyz gutly bolsun, gutly düşümli bolsun, elmydama ýüzüňizde ýylgyryş bolsun. Elmydama şeýdipjik ýylgyryp ýörseler şondan bagtly hiç kimde ýokka jemile. Çagalar biziň geljegimiz. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag boluň çagalar.